السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأتباعه وأنصاره أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى وتقدس هم أنذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي için oturşuqlığınız ve muhabbetleriniz, duayı hayırlarınız, lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize, ilmin içeriğiniz, dosyarınız, kavmi hişiniz, inatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahir saadet günülmek yüzü aklık versin inşallah. Allah Teala yurdumuzu parahat, vatanımızı emniyet, ağzı birlik, nığmat bolçuluk, asayiş-i arameşte saklasın inşallah. Bu gülleri, güyüz gülleri, kış gülleri, Resulullah can aydıptır. Kışın gülleri Müslümanı olcadır. Günlüğü kıyıska arada tutacak adamlardan çüreyim. Giycesi uzak, halvatta ibadet edecek adamlardan çüreyim. Ulûm-i dini meclisine şirket etmeden çüreyim. Allah Teala'nın razı olacak, Allah Teala'nın rahmetini ve bereketini döküyen meclislere şirket etmeden çüreyim. Kış ayları Müslüman adamı olcadır deyiptir. Resulullah canın mübarek sözü. Elbette şu giycelerdir. Barakallah, gayrat edin. Nimet diyerleri, fırsat diyerleri, vakt diyerleri, baka kadrını bilsek, Allah Teala men hem devamını vererin hem uzak vererin deyiptir. Ama nimet diyerlerinin kadrını bilinmese, nığmatı eline aların ve azabım da güçlüdür deyiptir. Ve herhal hem şu giyceli fırsattır. Resulullah canın gurrunları aydılayan meclisle, Resulullah canın muhabbetini arttırayan meclisle, ve günnüzler de fırsattır, beter de ayallı ollardan çüreyim. Öyünüze varıp eşittirin, kazalar bağ olsa, venane cemaat uzru olya, ya evlat bolyan gülleri olya, şu güller acıp fırsattır kaza almadan çüreyim. Bir vaqtda ahun şey deydi, kışın güllerini kaza alamalı deydi. Hemişe kazanı şu günü koyamalı demek bir biderek fikirdir. Bir iştivalıktır. Beherhal şu mahalları kalan kaza bağ olsa, şu gülleme fırsat. Acaba kıyıskacık gün 10-12 saat da 4:30'da ak gün yaşıvatı. Resulullah can nefil tutacakları da, kaza tutacakları da fırsat şuullem. Kışın gülleri olcadır Müslümandan çüreyim. Geleyliğin mübarek, gözümüzün nuri ve başımızın tacı, rahmeten lil alemin olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bereketli gurrunu. Geçen haftede beyik Allah Teala'nın köklemeği bilen Peygamberimizin mübarek 54 yıl önce yaşına Medine-i Münevvere'nin hud merkezine içine girip de mübarek düğüsünden düşüp innişi tayi
Bilin gonmaly we düşmeli jaýymyzy bolmaly boldy. Şu taýda hem öý salar, hem mescit salar diýipde Rasulullah jan düşdi Medine-i Munawwaraň içine. Daýylarynyň aralaryna. İki däne yetimje Sehl-i Süheyl'in hayatlaryna satyn alypda, o da Rasulullah janyň mescidi we öýü bolmaly yer boldy. Emma şom diýesinden düşünne Hazreti Ebu Eyyubin el-Ensari radıyallahu anh yortip Rasulullah janyň yüklerini alypdyr. Ya Rasulallah, sen şu düşen yerine iň ýakyn öý men öýüm. Icada bersen, men sen yükleň öýüm alyp gitjek, sen men öýümde bol. Ta mescit we sen otoklaň salynýança. Sen şu mahal düşen yerine iň ýakyn öý men öýüm diýipdir Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh. Rasulullah jan aýdypdyr, boljak diýipdir. Iň ýakyn öýseň öýüň bolsa, ýükü şoňa çeker, istirahatymyz şoňa goýar. Mescit we otoklar salynýança sen öýüňde bolmaly bolar diýipde. Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anhu otogyna gaşyn çekmeli bolýarlar. Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari iki tabaga bir otok etekde, bir otokda üstünde iki tabaga öýü varmış. Aham ya Rasulallah, sen üstüki tabagada bol, üstüki otokda bol, men eteki otokda bolayın. Gelişmez biz sen üstüňde felak gezip beren ýaly bolsak, diýip de aýdypdyr. Aham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Ey Eba Eyyub, inna arfaqa bina an nakuna fis-suful lima yaghshana minan nas." Yok, sen ýokarky tabagada Eyyub, Ebu Eyyub iki bollan ýokarda bolun. Men etekde bolayın. Ta inki adamlar zol gelip gitýär, hem maňa rahat bolsun we hem adamlara rahat bolsun. Ýokaryk çykyp minip düşmek beýin bolamasyn diýipdir. Aham şeýitdirip Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh aýtýar, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem men öýümde eteki otokda bolmaly boldy we men ne ýokarky otokda ýaşamaly boldum. Ta mübarek otoklar Rasulullah janyň öýleri salynýança. Aham evvelin akşam boldy. Felemma amsa ve bata. Akşam bolup yatmaly bolamyzda Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh aýdýar, men dinanam Eyyub bilen gurrun etdim, ey ayal, Rasulullah'ın üstüki tabagasyna, Rasulullah eteki tabagada, asen gelişena, asen süýnüsüň elena, yatasyň elena, bir edipçilik bolarmy hadiyan, Rasulullah jany göýüňden wahy geljek, bizim otogymyzdan etek gaşyn geçip gitmeli, men utanýan yatmaga diýipdir. Ey Eyyub qymyllama diýipdir ýene anasyna. Bir qymyllasak, o da qadim otokla, qadim öýle, Rasulullah janyň üstüne kum dökülamasyn diýipdir, bu otogymyzdan diýipdir. Qymyllamanydyr diýip, oy näme diýilip, ýöne oturuverdik şeýtip diýipdir. Oham ýene de maslahatlaşdyk. Bir ýene de bolsa, şu kenarrak çekileyli diýip. Bir wagtda qymyllasak, ýatyp galasak da Rasulullah janyň üstüne kumsum gaçamasyn diýip kenarrak çekilmeli bolup. Aldırap barşymyda falaqad inkasara lana jarratun fiha ma faqumtu ana ve Eyyub li qatifatin lana. Aldırap barşymyda şu üstüki tabagada da bir küýde suw wadi, oňa da elimizi aýagyma qakyp o küýde suwda döküldi. Yetişdiğimizden bir köýnece patumyz malafamyz wadi, şonu alyp iki bolup yetişdiğimizden süwürmäne durduk. Ay muny wer Rasulullah janyň üstüne suw gaçdana, suw dökülsene hilli bolar diýip, şonu patuny malafany süýkeşdirip aldyk diýipdir. Şoň suwuny çekip. Aham otogyň kenaryna dik oturup geçirdikden atýança diýipdir. Rasulullah janyň üstüne zat gaçyramaýyn diýip. Felemma asbahna qultu ya Rasulallah. Ertiden attı, Rasulullah janyň ýanyna barıp aýtdym, ya Rasulallah. Öten akşam menni ayalımda asıl yatmadık. Yatıp bilmedik. Aham şeyle ýagdaýlar boldy. Ya Rasulallah, sen üstüki tabaga çık, bir etekde bolayilla. Am Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr, nämetjek beýtir awara galyp ýörüp, rahat ýatyberin. Boljak zat ýok ki diýipdir. Kumsum gaçany bilen näme işgali boljak diýipdir. Rahat bolun diýipdir. Felem yazal Ebu Eyyub yatadarra ileyhi sallallahu aleyhi ve sellem hatta tahawwala ila'l-u. Am Hazreti Ebu Eyyub
Resulullah jana yalvarmadırdır. Ey iltimas ediyen, yalvarıyan, hahiş ediyen, çıksan qov olacak ya Resulullah deyip vermendir. Yalvarı verdir. An Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bol yada deyip üstü kitabaga vardır. Aham bilen muhabbetini hemen. Bu hokkosuz canı bilen Resulullah canı muhabbet etişini görsene. İhlas etişini görsene. Ulan sünkü damarın içindeki muhabbet. Yani dilin görürüm ki Resulullah canın sünnetine tabi olmak görürümden daşkarı görürüm ha şey. Hazreti Ebu Eyyub el-Ansari aydiye ahir yalvarıp üstü tabağa çıkardı. Aham güne akşamlık nahari Resulullah canı aşin elterdik. ثم إذا رد علينا فضله تيممت أنا وأم أيوب موضع يده فأكلنا منه نبتغي بذلك البركة. Güne akşam Resulullah canı bir cam nahar elterdik, bir kap nahar koyuyorduk. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şu nahardan mübarek parmakları bilen yiyip, ay birazcık kalırdı, şunu etek iyi verirdi. Aham bizde, ey men Resulullah canın parmağının cayı var deyip, doğru şu parmağının üstünden bir gedek men, bir gedek ayalım Ummu Eyyub, ikvalip çık yerdik. Şol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek barmağının degen yerini ödü bilen Hudayın arasında bereket dökülmeden çürüyüm vesile ediyenmiş. Onu ver Resulullah'ın mübarek zatı değil ha. Resulullah'ın mübarek rahmeten lil aleminliği değil. Fakat bir maddi barmağının degen yerini ödü bilen Hudayın arasında vesile ediyenmiştir. Huday şın hormatını belki bereket versin deyip. O da mübarek barmağının degen yerine. Aham Hazreti Ebu Eyyub, Ummu Eyyub ikicimiz Resulullah'ın ine barmağının sükan yerleri deyip şu tadan nahari yerdik, gönönerdik. Emma bir gece bir tabak nahar ünkıyali elttik. Sonra bir tabak tavil aldık. وَلَمْ أَرَ لِيَدِهِ فِيهِ أَسَرًا. Tabağın içini görsek nahar kemelmendir. Resulullah canın da aslen parmağının iyiliği yok. فَجِئْتُهُ فَزَعًا. Korkuyup Resulullah canın yanına vardım. Ya Resulullah nahardan da atmanırsın. Aslen parmağın cahil yok. Nahar kemelmendir işte. Aham şitaydı muhim. Bi-abi ve ummi ya Resulallah radakta aşa'aka. Naharını iyi veriptirsin, akşamlık şanını iyi veriptirsin, aslen parmağın cayı yok. Oham Resulullah da aydıptır şu Ebu Eyyub. Ve kunte hinema teruddu aleyna fazla ta'amika. Ya Resulallah, odallarda sen mübarek parmağın cayından minin zenanam, şun mübarek parmağının Resulullah'ın elinin parmağının degen yeri deyip berekettir deyip yerdik sen parmağın degen yerinden. Sen mübarek parmağın cayını dağıda Huday bilen öz aramızda vesile koyup Huday'dan bereket tamam olurduk deyiptir. Resulullah can hey ne ettirip ben parmaktan da bereket bolacak mı deymendir. Ne ettirip ben hurafadadın iyiliğine gelip ben deymendir. Aham Peygamberimiz aydıptır. Mene ondan iyimediğim içinde isli otba sarımsak atılıptır. O da bişmendir. Dirliğin koyuluptır üstüne. Men iyimediğim şu. İnneme ene raculun unaca. Hey men yanıma adamlar gelip gidiyorti. Aham men ağzımın iyisi olara azab olamasın deyip men iyimediğim şu siz bişirden iyi verin deyiptir. İnhe ulamalar aydiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görürüm İsabe, Siri İbni Hişam, Fıkh Siri diyen senetli görürüm dedi. Tamam Resulullah canın zindigi namasını, siretini aydiyen kitaplardır ba. Ya sonra Resulullah can dünyadan geçenden sonramda Hud Peygamberimizin öz zenanası Hazreti Ummu Selme bil Müslümanların enesi Peygamberimizin bir neçe mübarek kıllarını saklap bir süyşen içinde saklayanmıştık da. Şibbi aytçak görürümde Sahih-ül Bukhari'de var. Senetli görürüm. Oham sahabalan bir miridilese şol mübarek kılı çıkarıp iyi veriyenmiştik.
Onu bir suwun içine salyp, şol suwu içip, Hudaý şu qıl sebepli Resulullah janyň mübarek saçy bir kidany qıl şu sebepli berkim şafa bersin bismillah diýip içýänmişdikle, şafada tapýanmışdykle. Wagty ki Resulullah janyň barmagynyň degen ýerini Hudaý bilen insanyň arasyny wesile bolup düşýän bolsa, wagty ki Resulullah janyň birjek qıly wesile bolup düşýän bolsa, Resulullah janyň rahmeten lil alaminligi, Resulullah janyň öz zatyny Hudaýa Resulullah'ın hormatyna diýmek elbetde edip dälmay. Nähilli Resulullah jany Hudaýa Resulullah'ın hormatyna diýmek dogry däl bolsunam. Ne ýüzünden adam aýtmaly şikefi. Adam haya etmeli şikefi aýtmaga, hijalet etmeli. Nagat suwumsuzlyk bilen aýtmaly şikefi. Mübarek barmağını gözleşýärmişdikler. Mübarek kılıny şonu wesile tutýarmışdyk kıljary. Hudaýa şafa berşiň bereketinde dip. He kıllarına şafa boljakmy? He bizre hurafa boljakmy dip sahabalar aýdymýanmışdyk. Her hal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimin öýünde boldy? Hazreti Ebu Eyyub el-Ensariň öýünde. Gönentirler heley bolup Resulullah janyna hyzmat edip. Emma Resulullah jan şol öýe baran günne bir waka bolupdyr. Heýwere ulukon waka. Kim? Hazreti Abdullah ibn Salam. Kana hibran min ulama'i Yahud. Yahudilerin alimlerining iň ulukon zeren hilinenmişdik. Awj edip kulak asaýlyň içinde heýwere ulukon ders wurunleri bar. Hazreti Abdullah ibn Salam Yahudilerin bir ulukon alimleriymişdi. Resulullah Medine'ye geldi deyip eşitenne ja'ahu mustacilen yortuk gelipdir. Abdullah ibn Salam aydiya Resulullah'ın yüzünü görümde billim hakikat Resulullah'dığını, on yüzü bir Allah'ın yüzdädigini, on yüzü bir nurani bereket yüzdüğünü, ahiret zaman peygamberin yüzdüğünü görümde billim diye. Aham Resulullah'ın yanına varıp aydıptır. İnni sailuke an salasin la ya'lemuhunne inna nebiyyun. Ey Muhammed diptir Abdullah ibn Salam sallallahu aleyhi ve sellem. Men senden 3 zatdan sorajak diptir. Şu soraglamyň jogabyny peygamber bolmasa bilmelär diptir. Peygamber bolmasa bilmelär diptir. Näme diýip? Bir Yahud Tewraty okuyan adam. İncil okuyan adam, heýwir alim sawatly adam, öz zamanynda men ýanak basabat ýok diýen adam. Inni men ahiret zaman Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bolmasa başga kişimiň jogabyny bilmeýän bolmaly. Resulullah jan aýdypdyr, sen soraglaňy, o soraglaň jogabyny ýangja Jibrail ferişte aýdyp gitdi diýipdir. Abdullah ibn Salam näme diýipdir? Jibrail ferişte biz Yahudilerin yokuş görýän feriştämiz şo diýipdir. Yahudilerin yokuş görýän ferişte şo diýipdir. Bu baralarda Qur'an-ı Kerimden senet ba olar okuýsam gijaga aljak. Aham Abdullah ibn Salam Yahudilerin ulukhan ulamalary soraglaryny sorapdyr. Hemme kişde gözleşip öti. Resulullah janyna ýeki jogaplaryny aýdypdyr. Aham Abdullah ibn Salam eşhedü en la ilaha illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh deyip şu taada Müslüman bolupdyr. Ay barakallah. Yahudilerin ulamalarının ulukany Hazreti Abdullah ibn Salam radıyallahu anh ruhu şad bolsun inşallah. Yahudilerin alimlerinin ulukany hemme Yahudilerin anan yana adamsy. Tekebbürligin kenara oklap, bahilçiligin kenara oklap, hasadetin kenara oklap, görüpçilik içi garalygyň kenara oklap, Resulullah janyň hak sahabalarynyň biri bolup, kıyamata çeli, belki ebede çeli Resulullah janyň şagirdi bolup sabit bolýar. Belki ol iftihar bolýar. Yahudilerin alimleri Abdullah ibn Salam haqqy kepledi we haqqyň ýedine düşdi diýip 1400 ýyl soňra bugun kunneçili agdaly wati. Belki kıyamata çeli agdalyjak, belki ebede çeli agdaljakdyr. Oham aýdypdyr: "Ya Resulullah,
Yahudlar hey vurur bahanan idine kim millettir deyiptir. Hoqqali, yalançı. Indi men musulman bolanım eşitsele, mana dağdı kep bir adam çıkararla deyiptir. Qawqulaq atın. Indi men musulman bolanlığım eşitsele, mana kep bir adam çıkararla. Muhammed'e puli iptir, puli diriptir. Bila şehit ya rahim deyip gurrun bir adam çıkararla deyiptir. Eger maslahat bilsen ya Rasulallah, men şu otağı gireyin, meselen bu qınyan formasına. Sen Yahudilerin Medine'deken, şolun ulamalarını ve Yahudiler çağır, şola bilen gurrunut, meni de görmesinler. Şola bilen soruq jogap et, men ahirine çıkayın deyiptir. Aham Rasulullah adami vertir sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilerin ulamalarına ve Yahudiyle gelsin deyip. Geliptirler. Abdullah ibn Salam da öye geliptir. Aham Peygamberimiz aydıptır. Peygamberimiz aydıptır. Abdullah ibn Salam yoqan otaqda görünüp duran yerde, o otaqda buqunupdu meselen. Ey Yahudiler deyiptir. Abdullah ibn Salam nahil adam deyiptir. Ayyu raculin fikum Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam'ı nahil tanıyanız siz Yahudiler deyiptir. Ol Yahudiler cevap veriptir. Huve akhyaruna ve ibnu akhyarina. Huve seyyiduna ve ibnu seyyidina. Huve afdaluna ve ibnu afdalina. On özü bizim en qawimizdir, dədəsi de bizim qawimizdir. Atası qaw adamdır. On özü Abdullah ibn Salam bizim başımız, dədəsi bizim başımızdır. Ol en bizim alımımız, on dədəsi bizim alım adamımızdır. On en bizim hormatlıyımız, on dədəsi bizim hormatlı adamımızdır deyip Yahudiyle bir kef aytıptır. Aham Peygamberimiz aytıptır. İnhe özünüz boyun allığınız qaw adamdığını. Siz näme nazar berýäňiz? Eger Abdullah ibn Salam radiyallahu anh musulman bolsa näme diýersiňiz diýipdir. Eger men hak rasullugymy boyun alyp da Hudaýyň rahmatynyň eteni giýirse näme diýersiňiz diýipdir. Ohamol Yahudiler we ulamalar aýdypdyr. Aazahullahu, aazahullahu, aazahullahu. Hudaý saklasyn Abdullah musulman bolmagyndan nip üçgede aýdypdyrlar. Hudaý saklasın musulman olmasından deyip bahilçılıkları, içgaralıkları, Resulullah canı görüplikleri icade vermeyendir. O dağı musulman bolmaz, Hudaý saklasın deyip tuqala Abdullah ibn Salam otağa gelipdir. Otağa gel aqana cemin içinde Yahudilerin arasında, ulamalarının arasında aydıptır. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Barakallah radiyallahu anh. Otağa gira qana kelime şehadet aydaptır. Ineme musulman oldum deyiptir. Resulullah'dan Medine gelen günün urrun haşe. Oham Yahudiler ve Yahudilerin ulamaları näme deyipdirler. Faqalu şerruna ve ibnu şerrina ve vaqa'u fih. Mun özü teleki atası teleki adamdı deyipdirler. Mun özü zangır atası zangartdı deyipdirler. Mun özü habis atası habis adamdı deyip yanca aydılan kefini bir edepçilik bilen, bir qaydalık bilen, bir yüzünün suulur suumsuzluk bilen vaqt geçmeke yamallamağa durupdurlar. Aham Abdullah ibn Salam radiyallahu anh aydıptır. Kulaq asın. Ya ma'şaral Yahud, ittaqullah. Hudaýdan gorkun deyipdir. Fa vallahi'llazi la ilaha illa hu, innakum la ta'lamun annahu rasulullah ve ennema jaa bihi haqqun. Ey ulama-i Yahud, ey Yahudlaryň mollary deyipdir. Men bir Allah'ın azamatı bilen and içýän, siz içiňizden bilip otýaňyz şuň hak Rasulullah-dygyny deyipdir. Siz içiňizden bilip otýaňyz şuň getiren zady hakdygyny deyipdir. Men siz bilen bile ýaşapman deyipdir. Siz men hem karym hem kelaslamaz deyipdir. Meger Tewratyň falan ýerini aýdmaýamy? Aýaşyň gaşyşyň gaşy dämi? Aýaşyň ýüzüge şoň ýüzüge dämi? Aýaşyň kipleşişiň kipleşi dämi? Aýa Mekke'den çykyp gaýtjak diýen şuň öýde dälmi deyipdir. İçiniz bilip otýy deyipdir. Ya Rasulallah, men aýtmadymmy Yahud bir biderek milletdir deyip, ştadan men gorkýadym deyipdir.
Resulullah can Mekke-i Mukarremeň bu kadar kıyınçılığın içinden çıkıp Medine-i Münewwere'ye gelip bu kun sahabalar evinden çıkıp gülüp başlayan ýagdaýyndan ýene de oho inni demeýlek Yahudileň düşmançylyklary men başymda baro diýip hesabyny çekip awwelin tejribesi bolatdyr Resulullah janyň sallallahu aleyhi we baraka we sellem. Yahudlar ba başda diýipdirler. Medine awvel kölen güni tejribe bolupdyr. Hesabyny çekip gelmeligi inni bulardan. Bulan bahilçiliklary, bulan hasadati, bulan içgaralyklary, bulan görüpçilikleri boljak o diýip hesabyny çekipdir. Aham bir rivayetlarda Yahudileň ulemalary bilen Resulullah janyň arasynda sohal jogap bolupdyr. Yahudileň bir sorapdyr. Ahbirna al alamatin nabi. Ey Muhammed diýipdirler sallallahu aleyhi we sellem. Bir peýgamberiň alamatyny aýt bize diýipdirler. Peýgamberiň bir hususy alamaty bolmaly, näme şo diýipdirler. Resulullah jan aýdypdyr sallallahu aleyhi we sellem, "Tanamu ayna we la yanamu qalbuhu." Peýgamberiň alamaty Peýgamber yatyp galanyny iki wezi yatar, emma qalby hiç yatyp galýan nädir diýipdir. Peýgamberiň alamaty şu diýipdir. Tanamu ayna ve la yanamu qalbuhu. Bir mahal yatıp qalamızda hem istirahat etýäs, hem gaflatyň içine girýäs. Qalbymyz bilen bile yatyp galýas. Yani hiç zatdan habarsyz. Bu kulli gaflat da wa uqyň içinde, gaflat da wa, istirahat da wa. Emma peýgamberler istirahaty wa, emma gaflaty ýok diýipdir. Peýgamberiň alamaty diýipdir. Oturuveripdirler. Aham Yahudileň ulemalary qyn soraglardan Yaqub peýgamberden Adim Beni İsrail peýgamberlaryň gürrüňinden sorapdyrlar. Resulullah jan ýeke-ýeke jogaplaryny aýdypdyr. Aham peýgamberimiz şol kepleýärrek birini aýdypdyr. Gulak asyn. Ataşhadu anni Rasulullah. Men hak Allah'ın iyi berenligini boýnalmaýanmy diýipdir. Qala la, ýok diýipdir. Gulak asyn şunu. Onda sen Tevrat okuýmadyňmy diýipdir. Okuýdum diýipdir. Onda sen İncil okuýmadyňmy? Okuýdum diýipdir. Aya men sıfatym, men kepleýişim, men gülüşim tapmadyňmy şoň içinde diýipdir. Onda ol alim aýdypdyr Yahud. Tapdym diýipdir. Najidu mislaka ve misle mahrajika ve misle hay'atika felemma harajta خفنا أن تكون هو فإذا نظرنا فلست هو. Ona mı diptir ham Yahudi alim? Okuyduk diptir. Eyni sen öldün diptir. Eyni sen çıkıp kaytışın yali. Eyni sen tormanda. Yöne sen nerşo diptir. Misle hayatika, misle mahrajika, mislaka. Bir de okuyduk diptir Tevrat'ta ve İncil'de. Sahifelerin içinde bağ deyiptir. Edil sen deyiptir. Kepleyişi de sen yali, gülüşü de sen yali, Mekke'den çıkıp kaydışı da sen yali. Yöne kov gözlesek sen ne alşa deyiptir. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydiptir. Vellezî nefsi biyedihi la ana huve. Allah bilen and etşen şol Muhammedur Resulullah men deyiptir. Sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Ya bahilçilik bilen fakat içgaralyk bilen, fakat görüplik bilen, fakat şu Resulullah'ın izzetin meselen Müslüman bolup şoň ýedine düşsele riyasat ellerinden gidermi kadip. Meselen Müslüman bolmasala peýgamberiň derejesi kemelermi kadip, imany girmän kafir bolup ötükdipdirler. Ey nahil buurun üstünden dersini almanı geçeylin. Ey mümin Müslüman da golla. Resulullah jan evvel kun Medine varanna Yahudileň ulamalar bilen oturuşup bolan ýagdaýda. Ýok diýipdirler. Bir 5-6 dagyga bu dersini alayly inşallah ýerinden ýene de Resulullah janyň gurrüňini alyp gideriz. Maňa adyna belli bolly adam bilmek şert däl.
Ha men ne bilýän? Ýok, bilmek şert däl, bunu bilip duranmışdyk. Adam ýöne bilenni gününlügi däl ha. Adamyň bahilçylygy, insanyň tekebbürlügi, insanyň içiniň garalygy, insanyň bir binnäge görüpçilik etmegi, hasadeti insany hak keplemeden alyp galýan. Hakyň ýygyny düşmeden alyp galýan ha. Ey mümin, musulman dogalla. Ondan çirim hemmäňiz bilýäňiz Qur'an-ı Kerimde Kul a'udhu bi rabbil falaq, Falaq surasyna Hudaý aýdýar. Aňyrdy bir telekeler zanap, Hudaý şoň şerrinden saklasyn diýen zadyň bir näme? Ve min şerri hasidin iza hasad. Ve min şerri hasidin iza hasad. İçi gara adam, görüp adam, hasud adam, bahil adam Hudaýa şoň şerrinden sakla meni diýip Qur'an aýdypdyr da şunu. Lep Falaq surasynda bar. Hudaýa şu içi gara, bahil, hasud adamyň şerrinden sakla bizi. Hudaýa sana panah. Şoň şerrinden sakla bizi diýip Qur'anda da aýdypdyr da Rasulullah jana. Hudaý Taala. Näme diýip? Şoň bir adama bahil bolsa, hasud bolsa, içi qara bolsa, on ýylynden gıýbat etmäge sebep bolýar. Ýylynden töhmet etmäge sebep bolýar. 2. Ýylynden yalandan gürrüňler çykarmaga sebep bolýar. Bir de günah. Şol adamyň bir wagtda günah etse, şonu halkyň ýanynda ýaýasy gelýär. Bir de günah. Şondan bir gürrüň çyksa halkyň arasynda agdap güldüreti gelýär. Bir de günah. Şoň bir serri gürrüň bar bolsa, onuň munyň ýanyna aýdasy gelýär. Bir de günah. Hasudçylygyň zererlerinden hi bolmany şoňa salam bermeýär. Bir de günah. Hasudçylygyň zererinden tarap maňa salam berse, we aleykyny bermeýär. Bir de günah. Ay başga gürrüň näme hasudlyk imandan alqalpdyka başga gürrünler agdap bermäýär. İçi garalyk wagtyky alim adamlary imandan alqalandan soňra başga da gürrüň etip bermeler bolýar. Fakat bir ýöne wezifämiz Kul a'udhu bi rabbil falaq, Kul a'udhu bi rabbin nas okyp gidäm hal erti bir gedek, akşam bir gedek hi bolmany. Hudaýa hasudyň şerrinden sakla diýipdi. Ýöne şonu aýdypda Hudaýa salyp oturmasak başga çäre ýok bolmaly. Meni Qur'an aýdýar. Meni Allah Taala Rasulullah jany terbiýet berip aýdýar. We biz insan musulmanlara da. Bu arada birce yine bir gürrüň daýdyň gürrüňden ne çykyp barýan, oý gürrüň kamil bolsun. Bir wagtda Allah Taala bilen bidun wasyta kepleşýän Hazreti Musa ala nabiyyina we aleyhi salatu vesselam bir gün arşyň kulgusynde bir adam görüpdir. 7 gat asmanyň üstünde azamatly arşyň eteginde Kıyamatda arşın eteğinde Resulullah'dan baş bolup oturacak yer ha. Şoň eteğinde bir adam görüpdir. Hazreti Musa peygamber. O kulak asın. Oham bi inne hâzâ lekerimun ala rabbihi. O adam peygamber değil ha. Arşın kulvesinde koturan adam. Ey bar Hudaýa bir gaty gowa adam bolmaly diýipdir. Arşın kulvesinin öteğinde öz başına bir derecede du. Keyf edip Allah'ın ışkınna, Hudaýyň mehabbetine ve Hudaýyň zikrine ve ma'rifetine keyf edip yatı. Hiç bir hafaçılığa bulaşmany. Hudaýa şoň adyny aýdamaňa diýipdir. Hudaýa kim şo diýipdir? Felem yuhbirhu. Allah Taala aýdypdyr adyny aýtjak dälipdir. Ýöne oň edýän işinden üçdänesini aýdaýyn diýipdir. Bile gerek şo taýy. Falanymışdyk, gowadymmışdyk, vesselam. Ýa o taýdy tanymadan sürim bolsa başga da bolmaýar. Bile gerek ýeri şo taýy. Adyny aýtjak dälipdir. Edýän işinden aýdaýyn diýipdir.
Bu kon Hudaýyň rezaýatyna düşüp bijire derejäge ýetipdir. Uhaddisuku an amalihi. Edýän işinden aýdaýyndypdir. Biri kana la yahsudun nas ala ma atahumullahu taala min fadlih. Deslap bolğan edýän işi Hudaý Taala bir adama ilm berse, mal berse, gelşik berse, ewlat berse, hiç şoňa bahilçilik etmeýärdi diýipdir. Hudaý bir adama nimet edip bir zat berenni şoňa ýygyndan asylaýyn diýmeýärdi diýipdir. Ey oglan kepmaýşy, ey jemaatla. Kulaktan salakana şu kulaktan çıkaramal vurrunmaýşy. Ay bolýa da ahun nätdir otin diýamal vurrunmaýşy. Ay bolor diýip biziretip görmellädi diýamal vurrunmaýşy. Ýa-ni üstünde näçe aýlap otursak da erzişi bağa vurrunmy? Elbetde bağa vurrun. Men edýän işi kana la yahsudun nas ala ma atahumullahu taala min fadlih. Hudaý bir adama silap bir nigmat berse, şoňa ýygyndan asyljak bolmaýardy diýipdir. İkincisi, olar çalatymrak geçeyin. La ya'uqqu walidayh. En atasyna iza vermeýärdi. İkinci edýän işi. En atasyna iza vermeýärdi. Üçüncisi, la yemşi bin nemime. Fuzulçylyk etmeýärdi diýipdir. Kepçilik etmeýärdi diýipdir. Kep gatnatmaýärdi diýipdir. Palany beýle bolupdyr, palany şeýle bolupdyr diýip, onu meni güldürjek bolup, halkyň sirrini ondan meni aýdyp gezmeýärdi diýipdir. Şu üç tanesini aýdypdyr Allah Taala. Besta insana, düşünýän adama besta. Mendan maşaňyda urun aýdyp görmeli dälki. Ulema-i Yahud bilýärdirler hakdygyny diýipdirler. Düşman malk gezjek diýipdirler. Bilýärdirler, eýni Husayn ýüzüwedin diýipdirler Rasulullah'a. Ýöne sen näme diýipdirler? Bahilçylyklary, hasadetleri, içi garalyklary ijady bermändir. İmandan alqatdyr. Kysgaçyk bir noktada aýdaýyn goý, naqys bolmasyn. Adamyň içine bahilçilik düşse näme etmeli onu? Öz elinde däl bir nefere bahilçilik gelýär, öz. Hiç günäsi ýokdur, zerrede. Adamyň ýüregine bir bahilçilik düşse, açık aýdýan, hiç günäsi ýokdur ha. Haçan günäsi var? Şol bahilçiligiň ýygyny tutup gıýbat etseň, bahilçiligiň ýygyny tutup töhmet etseň, bahilçiligiň ýygyny tutup şonu maskara etjek bolsaň, bahilçiligiň ýygyny tutup şoň sirrini açjak bolsaň, bahilçiligiň ýygyny tutup şoňa salam bermeseň, bahilçiligiň ýygyny tutup şol adam saňa salam berse, "Wa aleykum" diýmeseň, bahilçiligiň ýygyny tutup onuň menen gapsyna aýlanypda şonu biýabry edin diýmeseň, ýöne ýüregiňe şeytan bahilçiliklarynyň saf aýna ýaly günäsi ýok, açyk biläňäň. Kur'an'dan delilim ma. Ve min şerri hasidin idname idâ hasad. Hasadetin yüze çıkarsa. Hud Allah diye. Yönü yüreğini düşeni bilen günahı yok. İdâ hasad deyiptir Allah Teala. Hasadetin yüze çıkarsa deyiptir. Yüze çıkarmanı öde yüreğine şeytan oklanı bilen günahı yok. Onun için hatiriniz cem olsun. Allah'ın kelamından delil aydı o için. İnhe bir de bir kysgaçyk bilamalyn noktamyz. Biz Hudaý saklasyn hasadetden, içi garalykdan, musulman doganymyzda bahilçilykdan we Hudaýa sığynýar hasudyň şerrinden. Allah'ın buyrugyny lebbeyk diýip aýtýasmynda. Emma Rasulullah rahmeten lil alamin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yine inşallah 10 daqiqadan geçirmerin. Yahudileri çıkarttır. Tutarım. Barın oğran deyiptirindi. Ştay mescid bolmaly deyiptir. Mescid salaýlyň deyiptir. Indi häzir otagda yok, mescidi de yok. Şima halk Rasulullah'ın mescidinin görürüňi. Başlaýlyň deyiptir. Yer gazyp şifte asas bejermeli bolupdyr, guýmaly bolupdyr. Şaraka sallallahu aleyhi ve sellem ashabahu fil amel. Ele ýagyn çermap sahabalar bilen başlapdyr. Daş çekmeli bolupdyr, kum çekmeli bolupdyr. Palçyk bilen, heştiham, kerfiç bilen, kura girmedik ajor bilen Rasulullah janyň mescidini diýwaryny örmeli.
palçık malat qarıp, bişmedik, küre girmedik, ajur daş bilen kerpiçta, heştiham bilen divar örmeli. Ve kana sallallahu aleyhi ve sellem yahfurul ardı biyedeyh ka'ayyi wahidin minhum. Gerek wagtynda mübarek eli bilen bir näçe yerlerini qadyp qum çykarýanmışdyk. Eynihu sahabalaryň biri ýaly bolup, engar bir reis, bir ulukon başda deýanap bolup, kerpiç çekmeli olanlar çıkıp qaydardy. Hatta igbarra sadruhu şerif sallallahu aleyhi ve sellem. Koyun men elimde de daş koyun, kerpiç koyun deyip götürüp qaydardy. Hatta soňram şu mübarek gursagy ak bolup durdy, tozan siňip qum bolup. Bir adam gursagy bilen qum çekse, daş çekse der gursagy qum bolýardy, agaryp durýar. Hatta igbarra sadruhu şerif kaza fi dalailin nubuwwah lil Bayhaqi. Hatta mübarek gursagy şalary tozan bolupdyr, agaryp duruverdir qumdan. Kerpiç çekip, qum çekip, daş çekip öyle de işler veripdir. Emma fetaqaddama Usayd radiyallahu an faqala ya Rasulallah. Peygamberimiz kärre kerpiç guzugyny alyp getirýärka, Usayd diýen sahaba aýdypdyr. Ya Rasulallah, ýadadyň maňa ber, özüme kideýin otak diýipdir. Maňa ber, özüme kideýin diýipdir. Aham Peygamberimiz näme diýipdir? Ah canımız, malımız, evladımız, enata oğul güydümüz fedası olsun Resulullah canın sallallahu aleyhi ve sellem. İzhab fahtamil gayrahu fe inneke leste bi efkara ilallahi teala minni. Bar deyiptir, başa kerpiçken şolar götür ağa deyiptir. Sana soğat gerek değil mi? Mana da gerek soğat deyiptir. Bin necre insan, bin necre aziz adam, bin necre mahluk. Nedanem kodamin sohan guyemet ki vala teriz ança men guyemet sallallahu aleyhi ve sellem fe inneke leste bi afqara ilallahi teala minni. Sana soğap gerek değil mi deyiptir, bana da gerek soğap deyiptir. Bardaşken kerpisken şolar götürme deyiptir. Yadayın mescide yadacak, soğabı işe yadacak, Hudayın hoşu gelecek yerine yadacak, insanlar günaha yadap be, haram işitmege yadap be, belki Allah'ın hoş gelecek adına yadap öteyiniptir. Bana da gerek Hudayın soğabı. Hazreti Usayd gidip o ham kerpiçi öyle götürüverdir. O ham sahabalar coşup koşu koşmadırıptırlar. لئن قعدنا والنبي يعمل ذاك منا العمل المضلل. Eybar Hudaya Resulullah işlep biz de yadadık deyip otursak hevri gelişikli olacak deyiptirler. لئن قعدنا والنبي يعمل ذاك منا العمل المضلل. Biz otursak Resulullah da işlep dursa hevri gelişikli zat olacak deyiptir. Ama Resulullah da koşuk aytmağı duruptur. İşlep duran yerlerine. Allahümme innel ayşe ayşul ahire fensuril ensara vel muhacire. Hudaya behterin zindagi, behterin yaşayış cennette vardır. Hudaya men Mekke'den gelen sahabalarıma da kömek ver, Medine'deki sahabalarıma da kömek ver. Ey var Hudaya deyip işlep veren yerine hem dua hem koşkadı vaydıptır. Allahümme innel ayşe ayşul ahire, ahire, ahire fensuril ensara vel muhacire. Hudaya men Mekke'den gelen sahabalarıma da kömek ver, Medine'deki sahabalarıma da kömek ver deyip. Aham sahabalar koşka itmağa duruptırlar. Hâzel himal la himalu Khaybar. Hâza eberru li Rabbina ve ethar. Biz daş çekip bas, mescitten süreyim çekip bas. Odal kuzuğumuzu alıp barıp Khaybar'dan ölüm getirirdik. Barıp Khaybar diyen şehirden hurma getirirdik. Dünyamızdan süreyim yadardık. Buğunki yadamakta Hudayın hoşluğu var, Hudayın rızayeti var, Hudayın muhabbeti var. Bir qavdam ayt deyip birini gövüllük verip gülşenmiştikler. Hâzel himalu la himalu Khaybar. Hâza eberru li Rabbina ve ethar. Yük çekerdik Khaybar'dan arkamızı alıp eşeklen kaptalına, diyelen kaptalına, atlan kaptalına. Emma bir yük aysana, bir terman yük aysana. Mınna Hudayın hoşluğu var, mınna Hudayın rızayeti var deyip. Oham yeni bir koşkay diyenmiştik. La yestevi men ya'murul mesacide ve men yara anil gubari haide. Hey kuma ulaşıp mescid salyan adam menen üstüme kumsun deyip anırraktı duruyan adam den olmaz deyiptirler.
La yestawi men ya'murul mesacide ve men yara anil khubari haide. Hey kumavlaşıp, kum çekip, kerpiç çekip kumavlaş mescid talyan adam menen, üstüme kum tündü deyip kalkıp duran adam menen deň bolmagy diýipdirler. Şeydi koşup Resulullah janın mescidinin divaryny çykarypdyrlar. Kıbla tarapdan iyide 50 metr daha uzaklıq, iki katlarla taqriban 50 metrin bärrägi. Ulukan mescid bejertdirler. Radiyallahu anhum ecmaîn. Üstüne de hurman şakalarından, hurman ağaçlarından oklaptırlar. Düşevini ve furişet arduhu minar rimali vel hasba. Düşevine masa koyuptırlar. Oyuncak taş koyuptırlar, çaga koyuptırlar. Resulullah can hemişe şoň içinde namaz okuyanmıştık. Namazlık şomıştık. Oyuncak taşla bilen masacık. Resulullah'ın mescidinin düşevşe olupdur. Aham işläpdi o qaly bir waqia bolupdyr. Teberrukan men aýdyly inşallah inniki hefde hep min dersler galjak inniki hefde. Peýgamber kökleri inniki hefde aýdan bir teberruk gurrunda galdy. Sahabalan biri aýdýa diwary örjek bolup palçyk garyp duýdylar, men şonda gelip ýetişdim. Geldim görsem bir topar sahabalan elini pil we palçyk eläpdiler. Aham fekaennehu lem yu'cibhu amaluhum. Peygamberimizin de yüreğini batanak şolong edip palçyk garyp durşy. Fahalattu tine. Men odal palçyk garmagy ökdeligim bolansam, elime pil alaqany palçyk garmagy durdum. Kaennehu a'jabahu. Men garşymdan Resulullah'ın hoşy geldi. Resulullah gowy berdi. Palçyk ele işimden hoşy geldi. Oham soňurrak palçyk eleýän biri boldy, kerpiç çekýän biri boldy, kum çekýän biri boldy. Oham men aýtdym: "Ya Rasulullah, anqulu kama yanqulun?" Men o sogabada şirket edesim gelýär, daş çekşaýymmy diýdim. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem: "La, walakin ikhlat lahum at-tin fa anta a'lamu bih." Fa'anta bih. Sen palçykka beter owadan ustamışdyň, berekellah işiň menen boluversen. Şeýittirip agdy birlik bilen, bereket bilen Mescid-i Nebewiýni çykarypdyrlar. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Salatun fi mescidi hada afdalu min alf sanatin fima siwah illa al-Mescid al-Haram." Hadisun sahih rawahu İmam Buhari. Her kim şu mescidimde bir rekat namaz okuysa, başka mescitlerden 1000 rekat okuyandan artykmasy var diýipdir. 2 rekat namaz nefil okuysan, 2000 rekat nefil okuyanın hesap diýipdir. Biz şundan başka yerin yüzünden mescitten 1000 beraber artykmasy men mescidim diýipdir. Ol Ka'bany agdamak diýipdir. Mescid-i Haram Ka'ban ýanynaky agdamak diýipdir. Ondan başka mescitlerden 1000 beraber diýipdir. İnşallah beýik Allah köklediginden inniki hefde almaly dersleri we başga gurrunlary, mübarek gurrunlary hyzmatyňyza ýeterer.